Selamünaleyküm Ece. Sağım alıyordum oğlum. Oğlum, sana ne oluyor? Rukiye'de sıkıntım yok Ece. Iskanım yok. Tamam. Ben otur oğlum. Men sana häzir enem öwrüp şiýaly it burundan çopal delbekden çay demläp bereyim. Häzir garaş oğlum. Vale Ece. Ösümliklerin peýdasy barada hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň Dermanlyk ösümlikleri adly kitabynda da giň işleýin beýan edilen. Çopan telpege matly Ine oğlum, çayımızam taýym. Ine bu çay sana uzak günlük güýç berer. Hemen bedenin kesellere karşı görüşmegini ýokarlandyrır. Al oğlum iç. Näge ileki? Kattık oğlum. Sağ ol Ece.